Yaşam gowmaýagdylar. Hudaýa şükür bir olmady. Awa ýaşy. Näme täzelik? Täzelik ýa-ni şu nesip bolap pikirlenip görüm birat. Onuň Osman jamyla biras gaýlan-saýlan edendir. Näme täzelik? Halkymy näme täzelik garşy? Halkymyza nesip bolsa, bir şu güne aýyň näçesi? Şu gün aýyň 9-y. 9 bolsa 8-mi 9 ýa. Ha. Ýalňyşmasa biras başga ýerler istodi ýa-da şonu. Nesip bolsa olmaýan şonu gowjy täzelikler gelýär. Nesip bolsa hemme garasyň. Käşam ýyzarlan. Nesip bolsa gowdan gow aýdymlar gelmeli. Sen bir aýdymyň bardy. Hemme däl ol. Bila şo afterny tanamokdum şol aýdym diňläpdi. Ýöne şol aýdym diňläp, sen üstüň bilen şo after tanydym. Ýöne sen trend etdiň şol aýdymy. Sana döne brat, ýene de şondan aýdymdan dogam bolsun brat. Endi orada tek geçesmi öyle basın. Hem de yürüň ora öyle şonu ýapmy. Adam bir tepki etýär. Şondan üýtgemelle. Üstünden syr näme de brat? Üstünden syry, üstünden ýetýän bir zady bar. Üstünden ýetýän bolýan. Elinde açar bolýan. Pesbäli bolýan hem elinde açan brat. Ulumsy bolýan. Balana bir gapyny açsa, ikinji gapyny açyp bolýan. Şoň üçin pesbäli bolýan halka ora ýöreýän. Şonu deňde ýöremeli düşünüp. Sözüme dönüm bol.